الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler. Bu meclisde huzurlarymyzda taryhy Islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 101-lenji dersi, 101-lenji silsilesi bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bu bagşyň mowzusy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gazawat we saraýalary Gazwaýy Bedri Sugra we Sariýe Abdullah ibn Jahş radiyallahu taala anhu Bu ikisi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, kafirler bir ketdeken pahlawanyny, serdaryny ki Kurz ibn Jabir Fihri diýer ki, muny bir jema'a nefer bilen Medine-i Munawwara hamle etmeklik üçin bir program gurşap iberdiler. Olaryň hedefi nagahani şebhun urmaklykdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge we sahaba-i kiramlarga Bular şu rakam bir pylany şum bilen gelipdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hifazatyny Allah Taala öz zümmesine aldy. Wallahu yasimuka anin nas. Allah Taalanyň özi seni merdimlerden hifazat eder. Sen gije gündiz ýanyňda paýra goýup ýörme, seniň paýradaryň Allah diýdi Subhanallah diýdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdýarlar. Nusirtu bir-ru'bi mesirete şehrin. Men Allah Taala tarapdan nusrat edildim, kömek berildim. Ru'b bilen. Ýagny bir aýlyk uzakdan meniň muhalyfymyň, meniň duşmanymyň ýüregine Allah Taala meniň haýbatymy, meniň ru'bumy, meniň gorkymy taşlamaly diýýär Subhanallah. Wakian Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Islam we Kuranyň duşmanlary dünýäniň her kunju kenarasynda bolsa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň sahabalarynyň gaýratu, şujaatu, imandarlygyndan, kawy imanynyň aserinden ýaňa ol duşmanlarynyň endamynda hemişe lerze Olaryň endamynda hemişe dagyrdama bolýar. Subhanallah. Wagty ki Kurz ibn Jabir Fihriniň özi birnäçe pahlewanlar bilen näçe jowanlar bilen bular hereket etdi. Amma bularyň el aýaklarynda, endamlarynda lerze bardy. Bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge şebuhul urmaklyga o ýerde goýan Medinege dahyl hem bolup bilmediler subhanallah. Medinäniň çölünde musulmanlaryň mallary, düýeleri bakylýardy. Bular hille özlerini şol mantyka aşyrdylar. Gotuň öz içlerinde meşwere etdiler ki, mundan aňra gidere bizleriň takatymyz ýok. Bizleriň gaýratymyz ýok. Şörden aman sapşyn elimize ilen mallary alaly dänegim pes aşaly diýdi. Musulmanlaryň düýelerini şol mantykada bakylýan mallarynyň bir azraklaryny jemläp sürdüler-de bular gaçdylar. Ne uruş bar, ne hedef u maksada ýetmeklik bar. Fakat şol mallary haýdap gaçdylar. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge habar ýetişdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özleri fawran taýýar boldular. We birnäçe sahabalar halat-y iztirarda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň yzyna düşdüler. Pygamberlerimiz özleri beraý ras birnäçe sahabalar bilen bularyň yzyndan kowalady. Takyp etdi. Safwan diýen mantyka barynça ki onuň özi Bedr guýusynyň ýakynragynda şu ýere barynça kowalap bardylar, takyp edip bardylar. Amma bularyň özi wagtyrak gaçyp aşan ekenler. We bulary tapyp bilmediler. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Makamy Safwana barynça bular takyp edip, agtaryp, bilahyra bul duşmanlar aşan eken we öz mantykalaryna, öz serhetlerine soň wapas gaýtdylar. Şol jihetden bul gazwanyň adyna Gazwe-i Safawan diýilýär we Gazwe-i Bedri Ula hem diýilýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhuny Medinede öz jaýlaryna kaýmakam edip, özleri bir grupy muhajirler bilen bul gazwada çykypdylar. Wagty ki Kurz ibn Jabir Fihriniň özi musulmanlaryň mallaryny haýdap öz mantykasyna aşyrdy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulary takyp edip, bulary tapyp we tutup bilmediler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalary muhajirler jemläp bularga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hidaýat berdi ki Duşman wagty ki sizleriň mantykaňyza gelip, sizleriň mallaryňyzy haýdap ýuwup dursa, Eger sizler hem munuň mukabylynda özleriňizden difa etmeseňiz, aýanda-da imkany bar ki, bularyň himmetleri, jüratleri mundan hem zyýatrak bolup, mundan beterräk fasatlary bular berpa etse, şol jihetden sizler bularyň bul eden fitne we fasadynyň Jezasyny bularga bermeklik üçin bir jemaat-y nefer amada boluň. Sizleri men özüm bir mantyka iberjek. We Allah Taala sizleriň tawassutyňyz bilen bulardan bul eden jürmüniň imtihamyny alar diýdi Subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem muhajirlerden muhajir sahabalardan edermen, hüşýar, danişmend, bagaýrat, bajürat neferlerden 12 nefer Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem saýladylar. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu bularyň özi köp bir edermen pahlawan we her kança zedeni neferdi özi nişanabazdy, tirendazdy. Bular hem şul guruhyň içinde şamyldy. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere aýtdylar ki, sizleri bir grup nefer eder, haýsy bir mantyka iberjek we sizleriň üstüňize şu rakam bir neferi emir mukarrar etjek ki, ol hemmäňizden görä açlyga, suwsuzlyga, Teklif-u muşakgatlara berdaşty bar, howsalasy bar, şu rakam bir daýaw neferi sizleriň üstüňize emir mukarrar etjek diýdi, subhanallah. Soň ertesi Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bizleriň üstümize Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu taala anhuny emir mukarrar etdi, kumandan mukarrar etdi diýdi, subhanallah. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu ta'ala anhu'nun eline bir mektup yazıp, bunu epläp, mahkemläp berdi. We aýtdy ki, sizler makamy Nahla baryňlar diýdi. Mekke bilen Taifyň ortasynda bir mantyka bardy, Wadi Nahla diýerdi. Şol mantyka barynça gitmeliňiz. Takryban 300 mil masapa, 600 kilometr takryban Medineden masapasy bar. 10 gije gündizlik ýol. Aýnym duşmanyň, kafyryň alkymynyň aşagy. Şol mantyka sizler barmalyňyz diýdi. Kafirleriň özi Islamyň, diniň, musulmanyň gaýratyny häli gören ýok bular. Bularyň jürat şahamatyndan habary ýok. Sizler bir muhtasar jemaat öz gaýrat u şahamatyňyzy, öz kuwwat u takatyňyzy we Islamyň haýbat u rehberi duşmanlara görkeziň, baryp alkymynyň aşagyna giriň diýdi subhanallah diýip awaz eder. We şul mektuby ki seniň eliňe berdi, bul mektuby üç gije iki gije gündizläp sapar edenden soň açyp okyp gör diýdi. Ondan owal bul haty okyma diýdi. Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu ta'ala anhu 11 nefer hem diwanlar 12 nefer bolup bularyň özi hareket etdiler. Makamy Nahla tarap. Iki gije gündiz ýol ýörinden soň bir mantyka baryp bularyň özi durdular. Soň aýtdy ki hem diwanlar hemmelerimiz üýşüň, paýgamberlerimiziň aýdan wagty geldi, hatyny açyp okyp göreli diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hatyny açyp okyp gördüler. We ol hatda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdan ekeni. Ey Abdullah ibn Jahş. Sen öz hemdiwanlaryň bilen Mekke we Taifyň ortasyndaky Wadi Nahla diýen mantyka barynça gitmeli. We şo ýere baryp kemin almaly, duşmanyň alkymynyň aşagyna baryp. We iki wezipe enjam bermeli. Bir wezipe şol ki, duşmany tarasut etmeli. Olaryň weziýetlerinden bizlere habar bermeli. We ikilenji, duşmanyň kafylasy gelse, Taif tarapdan, Şam tarapdan, bu kafylany sizler keminde ýatyp urmaly, Kurz ibn Jabiriň eden işiniň jezasyny bermeli diýip ýazan eken. We hemdiwanlaryň hemmesinden meşwere alganyň her kimiki öz ihtiýary bilen, öz hoşlugy bilen Eger öz rizaýet bilen kabul etse gitsin we her kimiki şehadet arzusy bolmasa, eger öz ihtiýary we hoşuna gitmeklik bolmasa, onda olara ijaza berip goýmaz, gaýtsyn diýip ýazar. Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu ta'ala anhu bu mektubu okydylar we hem diwanlaryna eşitdirdiler. We soň özleri aýtdylar ki, Sem'an we ta'atan. Men-ä pygamberimiň aýdan gepini eşitjegem we amalym etjek diýip, subhanallah. Sem'an we ta'atan. Eşitjegem we amalym etjek we biz gan dökmeklige, şehit bolmaklyga Resulullah'yň fermanynda amade men diýdi, subhanallah amade. We sizleriň ihtiýaryňyz bar, her kimi ki maňa itaat etjek diýse hem edip bilýär. Her kimi ki bize onça alkymyň aşagyna baryp girdirmeýär, ol mantyka gitdirmeýär, bardyrmaýar diýip eger gorksaňyz, howpa hiras etseňiz, %90 şehit bolmaklyga, jamy şehadet noş etmeklige imkany bar. %10 nejat tapmaklyga imkany bar. Näme üçin duşmanyň baryp alkymyna girmeli? Baryp goltugyna girmeli. Aýny öz mantykasynyň orta arasy. O ýerde bir gaçyp, gutulyp gaýtmaklyga %10 imkany bolamasa, 90 imkany ýok. Şu rakam bir hassas we hatarnak mantyka barmaly. Hem diýip ihtiýaryňyz diýdi. Amma bular aziz kowumlar Resulullah'yň has şagirtleri subhanallah diýip Bular paýgamberlerimiziň 15 ýyldan bäri taht terbiýesindäki akydawi şagirtleridi. Bularyň akydasy 100% fisat dinu, islam we Kur'an Resulullah'a mazbut hukukdaty. Şol jihetden bularyň birisi hem yzyna gaýtmadylar. 12 sam aýtdylar ki bizler gerçi bir muhtasar jemaat. 12 sancak nefer. 12 nefer bolup düşmanın goltugyna alkymynyň aşagyna barýarys. 10% fisat nejat tapyp gaýtmaklyga imkany ýok. Lekin bazan hemmesi aýtdylar ki, bizler Peygamberimizin fermanynda şehadatu gan dökmeklige amada bizler subhanallah diýip Wagty ki bularyň ol şu ýerde protokollary, muwafykalary mahkem boldy. Bularyň ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan mantykasyna barynçan bardylar. Şol mantyka ýakynrak barlaryň tyllasynda Hazreti Sa'd radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Utba radıyallahu ta'ala anhu bul ikisiniň düýeleri ýada soň düýelerini goýbaran eken. Bir dem rast etsin diýip düýeler ýitip giden eken. Ikisiniň düýesi ýiten eken. Soň bular düýäni aktaryp bul ikisi jemaatdan aýrylyp galdylar. Soň bizler tapyp bararys diýip, ýolda bular azaşdylar, tapyp baryp bilmediler. 10 nefer gitdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aydan mantıkasına baryp, bularyň özi şo ýerde keminde ýatdylar özlerini gizläp, haýsy bir jeňňellikde batarasyp etýärdiler. Mantykanyň weziýetlerinden maglumat alýardylar. Bilahyra kafirleriň halatlaryny, weziýetlerini bularyň özi berresi etýärdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem kança wagtlap dur diýipdi, şonça wagtlap bular şo ýerde durdular. Amma özlerini hiç kime görkezen ýokdy. Her kança hüşýarlyk bilen we her kança çalaklyk bilen o ýerde bularyň özi birnäçe wagtlap tarassud etdiler, keminde ýatdylar. Bilahira bularyň üstünden Kowmy Kuraýşyň bir karwan tijaratysy barabar gelip galdy. Bir karwan tijaratysy barabar geldi. Amr ibn Hazrami diýen bir ketteken serdar reisi kafylasy. Bular Şam tarapdan tijaret edip köp bela kemaýlar bilen köp bela mallar bilen gelýär eken. Bularyň üstünden barabar gelip galdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere barandan soň her ýollarda kemin goýýardy. Şol jihetden bularyň öz muhtalif ýollardan öz ýollaryny aýlap sapar etýärdiler. Bilahira bu karwan tijaretiniň özi Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu taala anhu'nun neferleriniň üstünden gelip galdy. Gerçi bularyň tädady köpdi, ýüzlerçe nefer bardy bu karwandakylar. Köp belan ýüzha düýeler, hanjaha samany tijaretiler bardy. Wagty ki Wakid ibn Abdullah radıyallahu taala anhu bol Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu taala anhu tekli neferlerindendi. Bular alrakda ýatyrdylar. Karwan geliberenden karwanyň reisi Amr ibn Hazramini bir okdan aňyra sürmän bir okda bu şeýle durup gitdi. Amr ibn Hazraminiň özi ýykyldy. Waqid ibn Abdullanyň özi bar-bar duşmanyň üstüne tirap berdi. On nefer muhtasar jemaatyň özi ýüzha neferi küffarga şikest berip, bular hemme sarasyma bolup, öz reisleri, emirleri katyl bolandan soň gaçdylar. Iki nefer destgir, bir neferem katyl, tamamy karewan we amwal-y tijaretiyle musulmanlaryň elinde maly ganymat boldy. Subhanallah. We bu iki neferi arkanlara ýüpleri mähkemläp daňyp aldylar. Tamamy amwal-y tijaretileri jemlediler. We muny Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu taala anhu hem diwanlaryň içinde taksim edip berdi. Börde bir sathi taksim edeli. Amma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna alyp barandan soň nä tarikada taksim etse özleri Maslahat bilse taksim etsinler. Humusyny çykaryp goýdular. Bäşden birisini Pygamberlerimize we galanyny dört hissesini hem diwarlara taksim edip berdiler. Amma şol günki bulary bulary o kafilany kemine gaçyrdylar, kemine düşürdüler. Sene ikilenji hijri Rejep aýyň 29-njy gijesi diýip bularyň özi häli Şaban aýyň özi dahyl bolunýar. Rejep aýyň özi dahyl bolany ýok diýip bularyň özi häli Rejep dahyl bolmana Bir gün bar diýip, bularyň öz duşmana hüjüm edipdiler. Näme üçin iki, dört aý Eşhuri Hurum Hazret İbrahim Aleyhissalatu vesselamyň dininde, milletinde qital etmeklik haram. Şol aýlaryň birisi Recep aýy. Rejep aý halas bolandyr diýip, Hazreti Abdullah ibn Jahş radiyallahu ta'ala anhu Rejepden soňky aý Şaban aýyň owalky güni dahyl bolandyr diýip, ana şu niýetde bularyň özi Aşhuri Hurum, ýagny ehtiramly aý, qital haram edilen aýyň özi halas bolandyr diýip bularyň özi hüjüm edipdiler. Amma häli bir gün galan eken. Rejep aýyndan bir gün galan eken. Rejep aýyň ahyrky güni ekende. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu habary eşidenden soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, ey Abdullah ibn Jahş, sen bu Allah tebarek ve taala'nın qitaly haram eden aýynda sen düşmana hemle edipsiň, qital edipsiň. Sen musulmanlary merdimin içinde betnam etdiň. Şol jihetden ta wagty ki Allah Taala tarapdan ferman bolmasa, seniň bu maly ganymatlaryňy hem men taksim etmiyorum we bu barada men faýsala etmiyorum diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. We bu tarapdan müşrikin Mekgäniň özi kafirleriň özi elanat etdiler, afwahat etdiler ki Muhammed we onuň Neferleri, şagirtleri, Bizler Hezreti Ibrahim aleýhissalamyň dininde diýer, olar Ibrahimiň dininden amal etmäni goýupdyr. Olaryň indi wezipesi şu rakam Aşhur-i Hurumda hem kytal etmegi, merdimleri katl etmegi, merdimiň öňüne kemin taşlamagy, garyp bolupdyr diýip, ol musulmanlaryň atlaryny kafirleriň özi hem her ýerde betnam etmeklige köşüş etdiler. Amma Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu ta'ala anhu ki bularyň özi Recep aý halas bolup Şaban aý dahyl bolandyr diýip bularyň özi ýagşy niýet bilen halis Allah Taalanyň ryzalygy üçin bularyň özi bu jihady enjam beripdiler. Şol jihatdan bir näçe gün ötmäpdik Allah tebarek we taala mana bu aýet-i şerifäni nazil etdi ki bu aýet-i şerifeden sabyt boldy ki Abdullah ibn Jahşyň özi bigünah eken subhanallah Onuň özi kasdan etmäpdir ekeni. Bu Allah Taalanyň ryzalygy üçin we Muharrem aýyň özi katlu kital haram karar berilen aýyň özi halas bolandyr diýip, Şaban aýyň awwelinji gündür diýip bularyň özi duşmana kemin taşlan eken. Şol jihetden Allah tebarek we taala aýtdy ki, Abdullah ibn Jahaş onuň hem diwarlary bu barada mukassir däl, maly ganymatlaryny hem taksim edip bergeniň, Allah taala bularyň jihatlaryny kabul etdi, subhanallah diýip. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه Soruyorlar senden ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem عن الشهر الحرام yani Muharrem ayların barasında qitalin fih ki şol ayda qital etmeklik barada Kul qitalun fihi kabir. Aýtgynyň ki, ol aýlar ki qital haram aýlandyrylan ol aýlarda qital etmeklik, bul ketdeken günadyr. Ve saddun an sebilillah. We Allah Taalanyň ýolundan gaýtarmaklykdyr we kufrun bihi. We Allah tebarek we taalaga Küfr etmeklik we Mesjidi Haramdan gaýtarmaklyk we ihraju ahlihi minhu we ondan onuň ähllerini çykarmaklyk akbaru indallah. Bularyň özi Allah Tagalaň nezdinde bul Muharrem aýynda kytal etmeklikdenem ketdeken günah. Bul kafirleriň özi öz günahlerini bilen ýoklar, öz zulumlaryny bilen ýoklar, öz eden kytallaryny bilen ýoklar, musulmanlaryň eden şikenjelerini bilen ýoklar, emma musulmanlaryň bir iştibaýy Galatysyny bular alyp çapdyryp afwahat edip musulmanlary betnam etmeklige köşüş edýärler. Wal fitnetu akbaru minel katl. We bularyň bul edip ýören fitne we fasatlary bul musulmanlaryň Muharrem aýynda kital etmeklikden görä hem ketdeken zulum we ketdeken günadyr. Ve la yezaluna yuqatilunakum hatta yeruddukum an dinikum in istata'u. Bul kafirler hiç bile sizlere aýak goýmaýarlar. Hiç birde sizlere aýak goýmaýarlar eli gel alsa. Hemişe sizlerle kytal ederler. Hatta ki sizler öz diniňizden sizleri öz diniňizden aýrynçan eger bular bolup gudrat tapsa sizleri goýmaýarlar diýip Allah tebarek we taala musulmanlara hitap etdi we kafirleriň bul afwahatlaryna, iştibahatlaryna jogap berdi. We Allah tebarek we taala Hazreti Abdullah ibn Jahş onuň hem diwanlary barasynda bu aýaty hem nazil etdi. Innellezine amanu wellezine hajeru we jahadu fi sabilillah ulaike yerjun rahmetallah wallahu gafurur rahim. Bişek ol adamlar iman getirdiler we hicret etdiler watanlaryny taşlap we jahadu fi sabilillah Allah Taala'nın yolunda cihad etdiler. Düşmana mukavemetle kemin de yaptılar canlarını hatıra taşlap. Ulaike yerjun rahmetullah. Bular o Allah Taala'nın rahmetini umid etdiler. Allah Taala'nın sevabını umid etdiler. Wallahu gafurur rahim. Allah Taala bularyň sag hatalaryny magfyrat etgüçi, bularga mähriban. Pygamberimiz aýtdy ki, maly ganymatlaryny taksym edip berginiň. Wa Abdullah ibn Jahşyň özi hataan, munuň özi kasdan däl, sahwan we hataan bir gün owalynda, munuň özi Muharram aýynda, munuň özi düşman mukabalesinde kemin taşlap qital etdi. Wa ol afu diýdi, subhanallah diýip awaz berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu aýat-y şerifeler nazil bolandan soň maly ganymatlary taksym edip berdiler. We humusyny özleri aldylar we ony mustahiklaryna berdiler. We munuň özi awwalin maly ganymat ki islamda taksym boldy. We hemçinan awwalin neferi ki musulmanlaryň özi jihad ijaza berilenden soň katl etdi Amr ibn Hazramiti We iki nefer destgir edip geldiler. Bil-ahyra duşmanlaryň ýüregine gaty ru'bu, musulmanlaryň syýasaty dahyl boldy. Bularyň özi fawran bu iki neferine hem fidiýe beren ekenler, bu iki neferimizi goýbersin diýip. Bularyň hem fidiýesini iberen ekeni. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna bularyň namaýandalary geldi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, häli meniň iki neferim ýiten diýdi, şul iki nefer geleni ýok diýdi. Hezreti Sa'd razyýallahu taala anhu we Hezreti Utbe razyýallahu taala anhu bularyň özi şol gum bolan tedýelerini agtaryp, bularyň özi häli gelip bilmänti, ýetişmänti, bu ýanky hem diwanlary sehiw salim, salim u ganym maly ganymatlar bilen syhat u salamat ýetip geldiler. Pygamberlerimiz aýtdy ki, ta wagty ki şol iki neferim gelmese, men sizleriň fidýäňizi hem kabul etmeýän, bu iki nefer bendini hem goýbermeýän diýdi. Sizleriň ahd-u peýmanyňyza etibar ýok diýdi. Imkany bar sizler ony katl eden bolsaňyz, imkany bar iki neferiňiz goýberilendan soň olary goýbermeseňiz, bilahyra bular destgir bolman eken, bular öz diýenlerini tapyp, hem diwallaryň mantykalaryndan aýlanyp görse hem diwallary öz wezipelerine enjam berip gaýdypdyrlar eken, bular hem wafas yzyndan birnäçe gün içinde ýetip geldiler. Bular aman sag, syhat we afiýet gelenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Olaryň fidýelerini alyp, ol iki neferi goýberdi. Birisiniň adyna Osman diýerdi, we birisiniň adyna Hakem ibn Kaýsan diýerdi destgirleriniň. Osmanyň özi munuň özi goýberilenden soň Mekge-i Mükerremä tarap pes gitdi, onuň özi musulman bolmady. Amma Hakem ibn Kaýsanyň özi sahabalaryň ahlakyny görüp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklaryny görüp, bir kança gün iki bendi bu ýerde, munuň özi mutaassir bolup, bular musulman bolup Medinede galdylar, gitmediler. Subhanallah. Ana wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň 10 nefer muhtasar jemaaty gruplary bul ketdeken faaliýeti enjam berenden soň kafirleriň endamyna gaty lerze düşdi. Subhanallah. Bular diýip, oho, Muhammediň neferleri şunça kawy bolupdyr ki, 12 sanjak nefer bolup, bizleriň arkamyzyň aşagyna gelip, şu ýerden bizleriň ýüzha neferlerimize şikest berip, bizleriň ma-amwaly tijaretilerimizi bularyň özi maly ganymat edip alyp gelipdir. Indi bizlere zindelik nämä gerek diýdi. Kafirleriň özi. Bular öz içinde şura aldylar, meşwere etdiler, näme ederis? Bil ahyra bular aýtdylar ki, bir ketdeken jemaat bilen taýýarlyk alaly, musulmanlary düýpden rişeken edip, bularyň bularyň bu muşkilatlardan eminde bolmasa, bizlere aýanda-da ruzy hoş ýok diýip, bularyň öz bir ketdeken şura aldylar. Bil ahyra bu şurada iki iş etmeli boldular. Bir saha Bir nefer seýe mukarrar edip, tamamy Mekgäniň we girdine wahyzlaryndaky tüjjarlaryň baýlarynyň sermaýalarynyň hemmesini jemläp, bir ketdeken kafila maly tijareti ibermeli boldy we şol Şama tarap we şol tijaratda kança iki paýda galsa şunuň hemmesini aslaha almaly. Gylyç almaly, naýza almaly, tir-u keman almaly, şuny musulmanlaryň mukabelasynda istimal etmeli. Şu bir saparky kemaýysyny, hemmäniň öz sermaýasynyň kemaýysyny musulmanlaryň mukabelasynda harç etmeli diýip, bularyň özi şul şurada şuny taýyn etdiler. We ikilenjisi, şul kafylamyz gelinça, Gelinçan daýaw neferlerden, bahadyr neferlerden, Medine we Medinäniň daş, Mekge we Mekgäniň daş-töweregindäki kowumlardan nefer jemläp bizler amadalyk alaly. Şular gelenden soň aslahalar bilen mujahhaz bolup, tamamy saz-u saman, alat we esbab-y herbilerimizi alyp, musulmanlaryň mukabalasyna leşgerkeşlik edip, musulmanlary istisal edeli diýip, bularyň özi bir tesmimi katy alypdylar. Şol jähetden Abu Sufýany. Reisi kafile edip, bular sagyr-u kebir hemmesi maly tijaretilerini, sermaýalaryny berip, köp bela mallary tijarete Şama tarap iberip goýberdi. We bular pes aýlanyp gelinçä özleri hemmesi kasam içdiler. Birek-bireklerine el berip serdarlary, Amr ibn Hazremi serdarymyzyň intikamyny musulmanlardan alman goýmarys diýip bular kasam içip, şo ýerde pahlawanlaryny, şahsowarlaryny, daýaw neferlerini jemläp, amadalyga şuruw etdiler. Bil-ahyra Bedri Kubra, Gazwe-i Bedri Kubranyň özi sene ikilenji hijriniň soň Rejep aýam ötüp, Şaban aýam ötüp, Ramazan aýynda wukuwa geldi. Inşallahul aziz we onuň mukaddimaty gürrüňlerini aýtsak, aýynda-da tefsiri wakyasy huzurlaryňyzda beýan ederis ki, Islam bilen küfrüň ortasynda imtiýaz u park u judalyk berip duran bir ketdeken gazwa, Allah tebarek we taala oňa Ýewmel Furkan diýip at goýdy, hak u batylyň ortasynda juda bolan güni we bul bir ketdeken taryhy wakyasy we kyýamataça musulmanlaryň bir iftihary munuň özi taryhy Allah tebarek we taala bizleriň hemmelerimize bu taryhy wakyalardan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir syrat we sawalih we zindeginamalaryndan kema hakku sabak alyp öz jürat we gaýrat we imanymyzy kawy etmeklige we öz dinimizden, islamymyzdan, Kuranymyzdan, mesjid we medreselerimizden difa etmeklige we sahabalar şekilli fidakarlyk, wepadarlyk görkezmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. We ahiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike.